Biz türmeleriň repressiýalaryny güýçlendirmek üçin ulanylýan döwletinde ýaşaýarys. Bilimli ýaşlaryň öz döwletinde perspektiw gelejegiň ýokdugyna göz ýetirip, başga ýurtlara gaçýan döwletinde ýaşaýarys. Men konstitusiýasy gödek bozulýan, demokratiýasy diňe kagyz ýüzünde bolan ýurtda ýaşaýaryn. Biz hakyňy talap eden wagtyň jenaýata çekilýän döwletde ýaşaýarys. Biz bilim sistemasy pes bolan döwletde ýaşaýarys. Biz hökümet tarapyndan ynsan hukuklary goralmaýan döwletde ýaşaýarys. Biz metbugatda diňe hökümet propagandasy ýöredilýän döwletde ýaşaýarys. Biz korrupsiýa bilen gurşalan döwletde ýaşaýarys. Biz Türkmenistanyň iň ýapyk döwletleriniň birinde ýaşaýarys. Biz dünýäde oba hojalygy boýunça yza galan döwletde ýaşaýarys. Biz halk däl-de, halk hökümete gulluk edýän döwletinde ýaşaýarys. Adalatyň işlemeýän döwletinde ýaşaýarys. Biz internet ulgamyň doly petiklenen döwletinde ýaşaýarys. Men oýandym. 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 Men oýandym.